Häzirde jemgyýetçilik bilimi nukdaý nazaryndan nähili hyzmat edip biljekdiňizi paýlaşmak isleýän. Mundan ödül hem men siziň ünsüňizi Church Initiative orga çekipdim ve bu saýta size ýam gezensiňiz diýip umyd edýän. Eger girmedik bolsaňyz, häzir girmäne synaşmaň. Emma ol ýerdäki hödürlenýän serişdeleri ulanarsyňyz diýip umyd edýän. Ýokarda görkezilen bu slaýdyň mazmuny barada näme pikir edýärsiňiz? İlkinji gedek durmuş guranlaryň nikadan kanagatlylyk anketasyna beren jogaplar netijesinde olaryň durmuşynyň her bölegi gözden geçirilende başlangyçda beýik derejelerden başlasa hem soňlara dogry peselýär. Emma ikinji gedek nikadan geçenlerde kanagatlylyk derejesi ilki başlarda pes derejelerden başlasa hem ol ýuwaş-ýuwaşdan beýgelýär. Bu arada näme pikir edýärsiňiz? Muny nähili düşündirip bolar? Bu ýerde diňe Mesihi nikalar barada görüngidýärmi? Ýok, hemmesi. Men bu ýerde Mesihileriň nikahyna degenip geçmek isleýärin. İlkinji nikada fizik ýakynlyk olar üçin täze bir tejribe. Emma ikinji nikada eýýän olar muny baştan geçiripdiler. Diýmek ilkinji nikadaky beýik dereje bu jynty gatnaşyk bilen bagly. Şeýlemi? Hawa, wagtyň geçmegi bilen soň bolsa ol petelýär. İkinji nikada bolsa adamlarda jynty gatnaşyk tejribesi eýýän bar. Emma duýgu bagly emele gelende kanagatlyk derejesi beýgelýär. Bu beýle bolup biler, dogry pikir. Bu hakykatdan hem gyzykly bolardy. Egerde siz doktor okuwyny dowam etmek isleýän bolsaňyz, bu siz üçin taýýar dissertasiýa mowdugy bolup biler. Siz bu ýerde nikah çelli öz pakligini gorap saklan maşgallar bilen hemde nikadan öň jynty gatnaşygyna giren maşgallary bilelikde deriňäp olary garşylaşdyryp bilersiňiz. Emma men şuňa berk inanýaryn. Egerde maşgaladaky jynty gatnaşyklary barada geçirilen gözlegleriň netijelerini şeýle çuňur seretsek, bir näçe sapak odal bu hakynda aýtdym öýdýän. Onda olar şunu görkezýär: gatnaşykdaky ýakynlygy gadanmak we onu gorap taklamak aňsady iş däl. Goýsanaý diýýän olmaňyz ähmal. Hawa bu açaçan belli bir zat. Şeýle bolsa hem terediň biz näme tapýarys? Güýçli hem sagdan nikalarda är aýallar kynçylyklaryň ýüze çykmagynyň hakykatyny kabul edýärler we olardan gaçmaýarlar. Entäk bu ýagdaýlar amala aşmanka, siz nikahny berkitmek üçin haýsy gurallar teklip etseňiz hem hawa meniň bilen gatnaşyk gurmak aňsat däl, men muny kabul etmeli. Seniň bilen hem gatnaşyk gurmak aňsat däl, biz munyň üstünde işlemeli bolýar. Men bilýän, meni kämil däl. Hawa, edilmeniki ýaly seniň hem kemçilikleriň bar. Sen İsa däl ahyry kämil bolar ýaly. Ine bulary kabul etmezden hiç bir gural peýda getirmez. Ýa-da tersine. Olar ýagdaýy ütkedip bilerler. Egerde biz kämil däldigimizi boýun alyp olaryň üstünde işlejekdigimizi inandyrmaly. Erteklerdäki ýaly olar uzyn ömür we bagtly ýaşadylar diýil ýani. Görýäsbeli bu has hem bir beýle däl ekeni. Siz hem men bilen razymy? Meniň gowy görýän sahnalarymdan biri, ýok, aslında ol iň gowy görýänim. Eger onu hiç görmedik bolsaňyz, onda size bir maslahat bereýin. Onda hökman oňa tomaşa ediň. Onuň ady Tokaýa tarap. Onu bir gedek tomaşa etmek bilen çäklenmäň. Meniň pikirimçe bu sahna adamzat bilen bagly olan gowy manlary berýär. Adamlaryň özara gatnaşyklary, enatalaryň çağılar bilen bolan gatnaşyklary. Olaryň biri hem şunuň bilen bagly. Eger siz bir zat isleýän bolsaňyz we isleýän zadyňyzy ýeteňizden soň, onda diýmek siz ägä bolmaly. Meniň pikirimçe, Tokaýa tarap sahnasy hem aýdymsat tarapyndan, hem de sözler tarapyndan gowy bir şekilde ýazylan we oýnalan. Eger aýdymsaty söýýän bolsaňyz, ol ýerdäki käbir satlar siziň üçin kyn bolup biler. Şol sanda Sanheimdan her hili ertekler geçýär we ol erteklerdäki gahramanlar
öz itlegini dile getirýärler. Mysal üçin Zoluşka, ol şadada durmuşa çıkmak isleýär. Ol köşke seyredýär we bagla gitmegi arzu edýär. Hawa, Zoluşka hakyndaky ertekini bar eňidi bilýäňidi. Ol soňunda şadada durmuşa çykýar. Şol bir wagtyň özünde awtor çagasy çörekçini we onuň aýalyny görkezýär. Siz bu hekaýany hem bilýäňiz. Bir sahnada çörek bişirji bilen Zoluşka garşylaşýar. Bäh, sen şadada durmuşa çykdyň. Indi olsa köşkde ýaşaýan. Bu nähili bir doýgy? Zoluşka hemaňa, erwet däl. Ol aslında ahli zatları gödöňüne getirişi ýaly bolmanlygyny kabul edip boyun almak islemeýär. Çörek pişirjiginiň aýalyna näme bolandygyny men size aýdyp durjak däl. Şadadanyň aýaly bolmak bu nähili bir doýgu diýip gaty gyzyklanýar we olaryň nähili bagtly bir durmuşy bardyr diýip oýlaýar. Soňra ol ilkinji sahnada şadada bilen doşuşýar. Umum maýdanda bu zatlar gaty täsin, emma men size näme diýmek isleýän. Siz öýlenenmi ýa-da ýok bu wajyp däl. Siz şadada durmuşa çykdyňyzmy, köşkde ýaşaýaňyzmy, baýmysyz, garypmysyz, bu wajyp däl. Ýakyn gatnaşyklar hemişe bir syýnak we çağırışdyr. Ve kimde kim bu çağırışı kabul etmedik ýagdaýynda olaryň dertleri has hem köpeler. Men pikir edýän adamlar ikinji nikah baglaşanlarynda olary kynçylyklaryň garaşýandygyny bilýärler. Başlarda men size nikahnyň bozulmagy barada aýdypdym. Nikah bozulandan soňra ulularda hem de çağalarda dikeldiş tapgyry başlaýar. Ve bu döwür iň adından bir ýyla çelli dowam edýär. Şonuň ýaly hem maşgallaryň täzeden dikelme tapgyry bir ýarym ýyl dowam edýär. Bu maşgallar eýem öwey maşgallardyr. 7 tapgyr diýmek bilen men size şunu düşündirmek isleýän. Egerde öwe durmuşyňyzda operasiýa bolan bolsaňyz, onda doktor size belli bir wagt ağırlar çekjekdiňiz, soňra bolsa düzeljekdiňizi aýdandyr. Elbetde yaralar bolar ýa-da bir hereket etmäge tynanşaňyzda bir ýeriňizde ağırdyp bilersiňiz. Bu ýagdaý dowamly bejergi alýanlary değişlidir. Emma eger siz 7 tapgyrdan geçýän bolsaňyz, onda size bir ýarym aýyň dowamında hiç agyr zat galdyrmaň we bedeniňiziň şol bölegine zorluk salmaň diýip aýdarlar. Biz operasiýa bolan ýerimizi goramaly hem ol barada alada etmeli. Haçanda maşgallar dikelmäne başlanda bu öz maşgaly ýa-da dürli nikahlardan çağalara eýe bolan öwey maşgaly bolsa hem bularda ýeti dikeldiş tapgyry 1 ýyl ýa-da ondan hem köp wagt alyp biler. Uzaýyn wagtly bejergilerde bolsa bu 7 ýyla çel dowam edip biler. Maşgallaryň 3den biri bu ýerde şowsuzlyga uçraýar. Täzeden maşgala guranlaryň 60 göterme ýene daýrylýarlar. Ýöne olaryň 3den 1 bölegi ilkinji 2 ýylda aýrylýar. Bu dartgynly 2 ýyly geçmek üçin maşgallara nähili kömek etmeli. Olaryň ilkinji ýyly gaty kyn. Soňra bolsa ikinji nikahlarda aýrylyşmak derejesi gitdikçe düşýär. Wagtyň geçmegi bilen birinji nikahlardaky aýralyk derejesi bilen deňleşýär. Şonuň üçin hem kyn bolan meseleleri dogry ýol arkaly çözmek gowy netijeler berýär. Şeýle hem bellek geçmeli adamyz aýrylyşandan soň täzeden gurulan maşgalanyň ösüşi dürlüdürlüdir. Biz bu arada başga tapakda öwreneriz. Ýöne häzir hem käbir zatlary bellek geçmekçi. Egerde insanlaryň ösüşi bilen maşgallaryň ösüşi deňeşdirilse, şuňa öns berilmeli. Biz bu ýolda dürli tapgyrlardan geçmeli bolýar. İnsanlar durmuşynyň belli bir nokadynda maşgala gurýarlar. Olaryň çagasy bolýar. Bu zatlar adatydyr we maşgaladaky boljak käbir zatlary öňden görüp bolar we bu ýagdaýlar üçin olar taýýar bolmaly. Mysal üçin meniň gyýdym bilen giýip alaly. Men eýam olaryň durmuşynda haýsy bölegini düzeltmelidigini bilýärin. Olaryň çagalary doglan soň ilki 2 hepde gaty tolgundurucu bolýar. Olar hastahanada kalar, şepagat uýulary olara kömek eder. Emma hastahanadan çykan soň bardat guturdy. Indi olar jogapkärçilik almaly. Soňra bolsa enatasna jaň edip biz şu ýerde ýa-da bu ýerde näme etmeli diýip kömek soraýarlar. Indi olar täze ýaşaýyş şertlerine uygunlaşmaly we tejribe gadanmaly. Bu ösüş ýoluny öňden çaklap bolar. Ýöne aýdaly siz 36 ýaşyňyzda we siz täzeden durmuşa çykmak isleýäňiz. Ýa-da muňa ikinji nikah diýmäli. Siz ilkinji gelek durmuşa çykmak isleýäňiz we siziň çagaňyz ýok. Aýdaly, siz bir adama aşyk bolýaňyz we oňa durmuşa çykýaňyz.
Häzirlikçe muqaddas kitap pikirini bir gyra goýaly we aýdaly siziň durmuşa çykmak isleýän adamyň 2 tane kiçi çagaty bar. Ýa-da gaty kiçi hem diýmäli 6 bilen 12 ýaş arasy diýeli. We siz ömrüňizde hiç ene bolmadyk, birden ene bolýaňyz. Siz muňa düşünýäňizmi? Men diňleýäňizmi? Bu dowam edip gelýän öseş ýoluny bozýar we bu hem öz ýany bilen kynçylyklar döredýär. Indi bolsa size gurrun berjek zadymy soňra has giňişleýän öwreneriz. Ýöne ol şeýledir. Geçmişdäki gatnaşyklaryňyzdan emele gelen ýükleri kabul etmek ýa-da olarlan ılalaşyp ýaşamak. Haçanda siz öz çağalaryňyz bilen birlikde täze durmuş guranyňyzda, ýani ýoldaşyňyzyň hem çağalary bolup biler we bu ýerde garşy maşgala emele gelýär, bu öwey maşgala. Siz bu gatnaşyga diňe bir öz çağalaryňyz däl, öňkü gatnaşyklaryňyzy, ýagny öňkü ýüküňizi hem getirýäňiz. Gatnaşyklar olsa bize ul täsir ýetirýär. Sandyň üst dagtaty bilen bagly olan mysalymy ýadyňyza düşýärmi? Gatnaşyklar näçe ýakyn olsa, şol derejede bize täsirini ýetirýär we bize şekillendirýär. Diňe akmak adam muny göz öňünde tutmady we beýle täsiriň özüne peýda getirjegini ýa-da agyr boljakdygyny düşünmäge synaşmady. Ine şu ýerde tapawut bar diýip hataplaýan. Men öz tejribemde birinji nikaha görä, ikinji nikahda has bagtly olanlary gördüm. Olar ılalaşmaga başarsalar bu mümkindir. Ýöne başga bir mesele bar. Bu islendik maşgallalara degişli olan. Men bizi bir muqaddas hyzmatçylar ýaly hataplaýaryn. Men pikir edýän siz hem munyň bilen göreşýänsiňiz. Ýöne üstünlük söz. Biz adamları maşgala gurmak üçin taýarlaýarys. Käwagt bu şuňa meňzeýär. 8 saat dowam etmesi gerekli olan operasiýany edil 15 minutda tamamlaýarys. Hawa, bu şuňa meňzeýär. Bu sabakda men size muny öwredip bilmeýän, emma eger wagtyňyz bolsa, meniň pikirimçe iň gowy bolan maşgala gurmadan odalky maslahat programmasy. Bu programma köp sanly gödökleriň netijesinde düzülen we özüniň peýdalygyny subut edendir. Onuň ady Prepare and Reach. Şonuň üçin hem dol hyzmata başlaman kaňyz bu programmany hem öwrenip öz hyzmatyňyzda ulanmaňyzy maslahat berýär. Gödökleriň netijesi şunu görkezýär. Maşgala gurmadan odal 4-6 aýyň dowamında maşgala gurmak barada maslahat alan ýani ýoldaşlarda nikahdaky kanagatlyk derejesi has ýokary bolýar. Men aýalym bilen öýlenmezden odal alan maslahatymyz 2 günlük seminardan ibaratdy. Ýagny bu dynç günler anna we şenbe günleri. Bu ýerdäki tapawut bellidir. Gödökler şunu görkezýär. Maşgala gurmadan odalky maslahatlarda sapaklaryň sany däl-de, eýsem onuň dowamlyk wagty wajypdyr. We munyň näme üçinligini men size düşündirip bilerin. Maslahat berenimde men ýani ýoldaşlaryň nähil dawa edýändiklerini görmek isleýärin. Köplenç öns merkezinde biri-birine laýyklyk soraglary bolýar. Emma olar biri-birlerine ýetirýän negativ täsirleri emele getirýän aýlagyň netijesinde ejir çekerler. Siz biz 90 götürüm biri-birine laýyk ekenik, ýagny umumy zatlarymyz bar diýip öňüp bilersiňiz. Hawa bu gowy zat, emma beýleki 10 götürüm siziň gatnaşyňyzy ýykyp biler. Meniň bir tanşym rak keseli bilen keselläpdi. Onda bu kesel anyklanlarynda ol fizik taýdan gaty sagdan bir adamdy. Ve ol durmuşy boýunça 2-3 gezek triatlon sportu bilen meşgullanyp ýarışlara gatnaşypdy. Indi bolsa doktor oňa siziň saglyk ýagdaýyňyz gowy däl diýip aýdýar. Bu adamda rak bar eken. Emma ol bu bolup geçen zatlary düşünmän, meni özümi gowy duýýan, ajaýyp duýýan diýerdi. Üns berýän olsaňyz ol gowy duýýan diýýär. Biz durly metihi okulary we hoş habar çeşmeleri bilen häzirki zaman metihileriniň jemgyýetine hyzmat etmäge çalışýardy. Ähli maglumatlar biziň web sahypamyzda tvtemleri.com. Meniň çağalyk döwrümde ýa-da ondan soňky döwürlerde hem maşgalalar aýrylyşan wagtynda çağalar 2 türlü maşgala eýe bolýardylar. Ejesi ýa-da kakaty çağa howsarlyk etmelidi. Köplenç halatda ejeler howsarlyk edýär we çağalar onuň ýanynda galýar. Kakalary bilen olsa hepde de bir ýa-da 2 gezek bilelikde wagt geçirýärdiler.
Yöne häzir ýagdaý başgaça. Geçen tapaklarda da bellak geçmeýäli häzirki çağalar iki tane dolugy tiyarly maşgala eýe bolýarlar. İki öýde hem onuň üçin aýratyn otag bolýar we ilkinji nikadan olan bu çağa iki maşgalada hem terbiýelenýär. Täze maşgaladaky ejeler we täze maşgaladaky qaqalar. Bu ýagdaýda çağalar hem iki esse köp bolýar. Köplenç halatda nikahy bozulan är ýa-da aýal başga çağaty bolan biri bilen durmuş gurýarlar. Bir tarapdan onuň öňkü nikadan eýe bolan çağalary bar. Olar bilen gatnaşyk saklamaly. Beýleki tarapda bolsa täze ýan ýoldaşynyň hem çağalary bar. Şunlukda ýagdaý biraz kynlaşýar. Men bu soraga eýäm maşgaladaky kanagatlyk tapagymyzy biraz deňip geçdim. Şonda men şeýle diýipdim, ikinji nikahlarda maşgallarda kanagatlyk derejesi başlangyçda pes bolýar. Bu öňkü gatnaşyklaryňyzda medeniýet we tire taýpy dürlülügine ýa-da maddi ýagdaýlara bagly bolup biler. Gözeňize getirin, egerde siz şu ýagdaýda bolsaňyz we munyň üstesine de geçmişdäki agyrlaryňyz edil bir arwah ýaly sizi ýygyrlaýan bolsa. Geçen gedek olmagan gata ses bilen ýüzlendi. Bul näme aňladýarka? Ýa-da şeýle bolup biler. Aýalyň öňkü adamty hemişe serhoş gezýän bolsa we täze adamty tögüller güni akşam nahary üçin bir çüýşe şerap getirýär. Indi muňa nähil düşünmeli. Ýa-da biz onuň bilen restorana akşam naharyny ýemäne barýar we ol bir şerap ýa-da bir alkogol içkisini sargaýar. Aýalyň geçmişindäki ýagdaýlar onu ýygyrlaýar. Wajyp bolany bu arwakyň nämetigi we täze gatnaşyga nähil täsir ýetirip biljekdigini düşünmeli. Eger öwrenenlerimizi jemlemeli bolsak, bizde täze maşgalada we täze enatalar tarapyndan terbiýelenýän çağalar bar. Biziň maksadymyz täze şertlerde olaryň ýaşamagyny aňsatlaşdyrmak. Egerde siz ýyňnakda ýetkinjekleriň ýolbaşçysy ýa-da şoňa meňzeş hyzmat edýän bolsaňyz, siz eýäm şoňa syn edensiňiz. İki öý diýmek bu biri-birinden tapawutlykdaky iki türlü medeniýet diýmegi aňladýar. Egerde bir fransuz adamdan oňa Amerikada ýaşamak nähildigini sorasak, ýa-da bu ýurda öwrenişmek onuň näçe wagtyny alandygyny sorasak, onuň uýgunlaşma döwri entäk hem dowam edýändir. Ýa-da aýdaly ertir ol ýyna Fransiýa dolanyp barsa, ol ýer hem onuň üçin öz öýü däl, ol eýäm ol ýere hem öwrenişmeli bolýar. Biz hemişe bir ýerlere ýydymda dolanmaly bolýarys. Bu ýagdaý aç-açan eskerleriň durmuşynda görüp bolar. Olar uzak bir ýerde gulluk eden soň öz öýüne uýgunlaşmagy biraz wagt alýar. Indi bolsa her gün başga öýde bolmaly bolan çağany gözeňize getirin. Ol ýerdäkide, bu ýerdäkide onuň öz öýü bolup biler. Emma ýene-de onuň üçin bu iki öý tapawutlydyr. Fransiýa bilen Amerika arasyndaky mysalymyzy unudaly. Fransiýa bilen Amerika arasyndaky tapawut Kanada bilen Amerikanyň arasyndaky tapawuta göre köpräk bolup biler. Ýöne şonda da tapawutlyklar bar we bu tapawutlyklara uýgunlaşmaly. İki öýdäki köp ýagdaýlar meňzeş bolsa hem olar biri-birinden tapawutlydyrlar. Şonuň üçin hem her gedek bir dada uýgunlaşmaly bolýar. Bu enatalaryň häsiýeti ýa-da bellenen düzgünler bolup biler. Bu kursyň başynda men size düzgünler we meta düzgünler barada öwredipdim. Başga bir kursda muny giňişlerini öwrener. Bu ýerde bolsa biz aýrylyşandan soňraky maşgala agdalarynyň uýgunlaşmagy bardy görüň edýär. Iki ýadroly maşgalardaky çağalar üçin belli we näbelli düzgünler bardyr. Duşluk wagtynda çağadan qaqaň öýünde durmuş nähil diýip sorap bilersiňiz. Saat 9-dan soň ol maňa iPad ulanmana ruhsat berenok. O nähil saat 9-dan soň näme bar? Qaqam gelip elimden iPad'ym alýar. Ejeňde wagty nähil ol hem şol bir zat edýär. 9-dan soň näme bolýar? Hiç zat. Ejeň saat näçede senden iPad'yň alýar? Bilemok. Ol wagt meniň ýatmaly wagtym, ol diňe ışıň ýanyp ýanmandygyny barlaýar. Bu saat 10-10:30-da olmak ahmal diýip çaklaýan. Bu eýäm meta düzgündür. Indiki bolsa stressden daýynmak we gapma garşylyklary çözmek. Adamlaryň nähili güýçli duýgularynyň üstesinden gelýänligini tyýynlamak gyzyklydyr. Siz özüňizi ýapýaňyzmy, hawa ýapýaňyz? Dawlardan uzak durmana tyýynançaňyz ýa-da onuň içine girip soňra bolsa onu çözmäne tyýynançaňyz. Jedel etmäni gowy görýäňizmi ýa-da adamlara käýinmäni ýa-da olary boyun olup olar diňlemäni? Soňky rollar, maşgalaňyzda adaty ýa-da başgaça rollar barmy? Indiki dürli maşgaladan olan doganlar. Ýalňyşmasam Karina, siz garyşyk maşgalalar barada şeýle diýipdiňiz. Adamsynyň çağalary, aýalyň çağalary we olaryň bilelikdäki çağalary bolup biler.
Vince Gill bilen Amy Grant'yň maşgalaty ýadyma düşýär. Olarda äriň çağaty bardy, aýalyň çağaty bardy we bilelikde çağalary boldy. Olar country stilinde aýdym aýdýan tadandalar. Vince gospel aýdymyny hem ýerine ýetiripdi. Bagyşlaň näme diýdiňiz? Hawa, olar entäk hem bilelikde ýaşaýarlar. Täze şertlere uygunlaşmak möhümdir. Durmuşyň kynçylyklary gaçyp gutulup bolmajak hakykatlardyr. Şonuň üçin hem biz her bir dada uygunlaşmany öwrenmeli. Geljekde size düşüşler, ýitkiler we şowtudlyklar garaşýar, emma esasy öwrenmeli dadyňyz bulardan soň ýene-de ýeriňizden turup dowam etmek. Her bir kyn ýagdaýlarda tapak çykarmaly ýerleriňiz bolar. Şonuň üçin hem başyňyza gelen ýagdaýlarda bolmalysyndan köp gaharlanmaň. Hut şu gün ýerden men deňi taý bolmadyk turgenleri ýadyma saldym. Olar John Wooden, Bill Belichick we olaryň arasyna Phil Jackson hem goşup biljek. Olaryň äti ýaşdaky oturan oýunçylary nädip görkezme berýändiklerini görmek gatagydykly. Oýunyň nähili gidýänligini seretmeden şol bir ýüz bilen görkezme berýärler. Bir gedek Karim Abdul-Jabbardan John Wooden barada gurrun bermegini haýyş etdiler. Bu oýunçylar şol wagt bir ýa-da 2 sezon hiç ýeňilmeden oýun alyp bardylar. Başga bir sezonda olar diňe ýekeje gedek ýeňilipdiler. Bu komanda 8 gedek ýyly çempionat oýnadylar diýip pikir edýän. Şeýlelikde Karim Abdul-Jabbardan John Wooden nähil türgen diýip soradylar. Ol bir söz bilen şeýle jogap berdi. Hyjywsyz ýa-da duýgusuz. Men pikir edýän dünýäniň dertleri ony sarsmaýar. Onun töwereginde käbir zatlar ters getse hem ol deň agramlygyny ýitirmeýär. Ine bu ýagdaýlara garşy çykmak we olar bilen uygunlaşmakdyr. İmana eýe bolmaly. Mesihiň şägirdleriniň gaýykdaky aljyraňlyga düşýi ýaly aljyramaly däl. Howsala düşmeli däl. İmana az bolmaly däl we öz duýgularyňy dolandyrmagy başarmaly. Ve beýleki faktorlar bar. Olar intellektual, öseş we neurologik faktorlar. Bu beýne täsir edýän bir travmanyň ýa-da bir tragediýanyň häsiýeti bilen baglydyr.